Muhaddis garasıldamadan şany 33 ýyllyk bayramçylygy Daşady vilayatynda köp sany çärelerin geçirilmegine häsiýetlendi. Erteher bilen Daşady vilayat häkimliginiň Zenanlar birleşiginiň vilayat bölüminiň Demokratik Agrar Tenagatçylar we Telekaçylar partiýalarynyň vilayat komitetleriniň Kärdeşler Kılıçlarynyň vilayat birleşmesiniň Magtumladyna Aqyaşlar urmasynyň vilayat geňeşiniň Adal Ýarma Milli Jemgyýetiniň Daşady vilayat bölüminiň vilayat baş bilim saglygy goraş medeniýet müdürlikleriniň vilayatyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürliginiň bililikde guramaklaryna Daşady şäheriniň gözelliklerine gör goşup oturan baş baýdak meýdançasyna bayramçylyk dawrat geçirildi. Bu ýerde döwlet senatynyň ýaňlanmagy bilen Garaşat Baky we tarap Türkmenistan döwletimiziň ýaşyl tugy alasmana galdyrly. Dawarada çykyş edenler ýurdumyzyň halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen taryhy çözgütler barada vilayatda gazanylýan zähmet ýeňişler dogrusyna bu ýysançly gurrun etdiler. Dawaranyň dowamyny hormat prezidenti bilen gutlagynyň göwnüler galkynyň bagtyar adamlar berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwri eşlet durmuşy kemişelik peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyda we hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Çar tarapa gözellik ajaýyp öwüşgün berýän meýdançada şunyň ýagtydyr, ertiýeriň nurdur. Garaşsyk hem Baky we tarap ýurdum diýilip atlandyrylan aýdym sağly dawara ýaýlandyryly. Welaýatyň medeniýet we sungat saatlarynyň tans dörejilik toparlanan çykyşlary çar tarapa joşun paýlady. Şol çykyşlarda Garaşsyk Baky we tarap Türkmenistan diýarymyzyň adawryny, şan şöhratyny dünýä dogurlayan Gahrman Akadamyzyň hem de arkadaly Gahrman Serdarymyzyň beýik işleri ady elime dolan halkymyzyň bagtyarlygy eşlet durmuşymyzy wasp edildi. Uzak wagtlar dowam eden bayramçylyk dawratyna ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda, ajaýyp tantlarda bagtyar ülkemize tükenüksiz şatlyk bolup bolan şany garaşyldymyň 33 ýyllyk toýunyň hormat prezidentimiň bagyş eden bagtly durmuşynyň wasby belentden ýetirildi. Sonra dawralar atnaşan bagtyar raýatlara ýokary okunutlyk paýlan bayramçylyk ýürüýüşi şäherleriň iň täsirli pursatlaryny özüne jelmedi. Munyň özi hormat prezidentimiň başdanlygyna Pekim paýhas ummany magtymly praýyna da ýurdumyň güllä besýanynyň habar berýär. Ular okunutlygy besenen bir ýürüýüş bilen oňatnaşlar vilayatdaky Türkmeniň Agoý binasyna geldiler. Bir ýerde muhaddis garaşyldymyň şany 33 ýyllyk münasibetli gurulan çäre aýratyn täzeçiligi we täsirligi bilen tapatlandy. Onda welaýatyň medeniýet we sungat işgärleri, halk dörejilik we tan topolary, başlar hemde ýaş estrada aýdymçylary ýürüte taýýarlan çykyşlaryny sowgat etdiler. Asuda watamyzy beýik garaşyldymyzy Pekim paýhas ummany magtymly praýyny wasp edýän çykyşlar adamlarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Munyň özi bugünkü bayramçylyk dawratynyň aýratyn ýokary derejede gurulanyny sowgat etdi. Dawratnaşanlar watamyzyň şany garaşyldygyny halkara derejesinde täze mertebe götüren arkadaly Gahrman Serdarymyza hem de Gahrman Akadamyza tüýüs sürekden alkyş aýtdylar. Daşady şäheriniň magtymly praýy meýdançasyna garaşylyk dillerimiziň destany bilen aýdym faly bayramçylyk dawrat geçirildi. Belli bolşaýaly Garaşsyk hem Baky we tarap Türkmenistan jahan içinde parahaçylyk töýüji özara anşmak ýüreglerini öňe sürýän döwlet hökmünde barha giňden iqrar edilýär. Şany garaşyldymyň 33 ýyllyk bayram münasibetli Daşady vilayatynyň ähli etrapdyr şäherlerine giň gerenmeý dawralary geçirilip, olar ýokary ruhlanetlige besenli.